İş yok, hökümetten kömek yok. Ulu oğlum iki gedek canına kast etmäge synanşdy. Men bu durmuşdan doydum. Ýöne ejesiz ýetim galan 6 çağam üçin çydaýaryn. Bu Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň we azyk ýeter ýetmezçiliginiň arasynda zivil çeleklerini dörmäge mejbur bolýan 40 ýaşlaryndaky Marly Bagtyýaryň aýdan sözleri. Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyndaky habarçysy soňky ýyllarda ýurtda zivil çeleklerini dörýän adamlaryň şol sandy aýal gyzlaryň we çagalaryň köpelmeginiň arasynda şeýle güne düşen raýatlaryň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Azatlyk şol raýatlaryň biriniň kyssasyny size ýetirýär. Bagtyar habarçymyza 2020-nji ýyla çenli aýaly we 6 çagasy bilen bile ýaşandygyny, şol döwre çenli aýaly bilen zivil çeleklerini dörüp, olardan ýygynan plastik gaplary, çüýşeleri, karton böleklerini satyp gün görendiklerini gurrun berdi. Ýöne ol şol ýyl aýalynyň koronawirusa garşy sanjym alanyndan soň saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşyp başlandygyny we şondan soňra maşgalasynyň öňden hem yaramaz bolan gününiň hasta agyrlaşandygyny aýtdy. Bizde derman almagy bir manadymyz hem ýokdy. Şol sebäpli maşgala Lukmanyny çagyrdyk ýöne aradan 4 gün geçende de ol öýe gelmedi. Aýalymyň ýagdaýynyň has agyrlaşmagy bilen öýe tiýdi kömek gullugyny çagyrdyk. Olar aýalymy alyp gitdiler we bize 21 gün öýden çykmaň. Siz karantinne diýdiler. Aradan 2 gün geçen soň aýalymyň ýoglanyny we onu tiýdi kömek gullugyna getirjekdiklerini, ýöne onu ulagdan düşürmän, jaýlamak üçin göne gonomçylygy alyp gitmelidigini aýtdylar. Aýalymy goňşularymyzyň kömegi bilen jaýladyk. Dip Bagtyar gurrun berdi. Ol şondan soňra ikisi henüz 5 ýaşdan kiçi bolan 6 çagasy bilen ýeke galandygyny, 2 uly ogly bilen zivil dörüp gün görmäge çalyşýandygyny aýtdy. Bagtyar iş sorap häkimetlere onlar çegedek ýüzlenendigini, ýöne aradan 3 ýyl geçendigine garamazdan özüniň ne işe yerleşip bilendigini, ne de yeterlik maddi goldaw alyp bilendigini bellidi. Döwletiň ýetimlere berýän 200 manat kömek puly gaz, suw we tok töleglerini hem yetmeýär. Başga hökümetden hiç ýyly kömek ýok. Döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan paýlanmaly un, ýağ wagtyna paýlanmaýar. Paýlanan wagtyna da raýatlaryň hemmesine yetmeýär. 2 uly oglum bilen zivil dörüp güzeran aýlamaga çalyşýaryn. Ýöne juda agyr. Çagalaryň, bakçylaryň tölegi we çykdyjylary zerarly. Çagalar bagyna gidip bilmeýärler. Mektebe gatnaýan çagalarym hem ýygnalýan pullar we çykdyjylar zerarly. Mektebe gitmäge gorkýarlar. Uly oglum bu dünýäden ýerdim işsizlikden we pulsuzlukdan ýerdim diýip 2 gerek öz janyna kast etmäge synanşdy. Men hem bu durmuşdan doydum. Ýöne ejesiz ýetim galan 6 çagam üçin çydaýaryn. Dip Marly Bagtyar gurrun berdi. Ol özüne köp adamyň daşary ýurda işlemäge gitmegi maslahat berýändigini, ýöne onuň üçinde azyndan 20 000 manat pul gerekdigini, özünde 20 manadyň hem ýokdugyny aýdyp, maddi serişdesi bolsa ýurtda bir gün hem durmajakdygyny bellidi. Soňky ýyllarda Türkmenistan öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Bu kynçylyklar pandemiýanyň arasynda hasta ýitileşdi we sosial problemalaryň möwjümegine getirdi. Munyň bilen bir wagtda ýurtda gaýtadan işlenilýän serişdeleri, köne zatlar we azyk önümlerini gözlemek üçin zivil çeleklerini dörýänleriň sany epesli artdy. Olaryň arasynda garry adamlar şeýle hem çagaly aýallar bar.